Türkmenistanyň döwlet edaralarynda we kärhanalarynda prezidentiň hem onuň kakasy halk maslahatynyň başlygynyň täze portretleri, döwlet şygarlary şeýle-de Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny göterýän Haýyr-Sahabat fondu üçin ilatdan pul toplamak boýunça işler alınıp barylýar. Her ýyl bolşýaly şu edekim büdjet işgärlerine pul tapşyrmagyň hökmanydygy duýduruldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu kampaniýanyň şu günler Balkan vilayatindaky geçişi barada maglumat berdiler. Balkanyň büdjetçiler üçin täze ýyl prezidentiň portretini täzelemek we ýyl şygary hemde arkadagyň adyny göterýän gazna üçin pul tapşyrmak bilen başlandy. Dip yerli çeşme aýtdy. Balkanabat şäherinde pul toplamak çäreleri barada ýörüýte geçirilen ýygnaklarda habar berilipdir. Balkanabatda ýyl şygaryna bagyşlanan çäreler geçirildi. Ýygnaklarda belli many mazmun bolmady. Arkadagyň raýatlara bolan söýgüsiniň propagandasy edildi. Şeýle-de ýygnagyň özüne resmiler prezident Serdar Berdimuhammedowyň portretiniň täze nusgasynyň gelenligini aýdyp, şol suratlary we ýyl şygarynyň plakatlar üçin pudak ýolbaşçylaryna puly geçirmegi, ony gizikdirmezligi tapşyrdylar. Dip hopsuluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen büdjet işgäri gurrun berdi. Döwlet telewizionynda görkezmek üçin video düşürilen ýygnaklar häkimetleriň berk gözegçiliginde we guramaçylykly geçirilipdir. İşgärlerden täze geyimli we bir meňzeş eşikli gelmek talap edilipdir. Ayallardan täze bir meňdeş gyzyl köýnekli we meňdeş ýaglykly gelmek talap edildi. Olaryň elinde ýaşyl bloknot we ýaşyl ruçka bolmaly. Gatnaşyjylar ýygnaklarda çykyş eden welaýatyň tanymal il ýaşulylarynyň, artistleriň, şahyrlaryň we häkim ornwasarlarynyň hemde sahnada söz sözlän beýlekleriň aýdanlaryny ellerindäki ýaşyl ruçka bilen ýaşyl bloknotlara ýazmaly boldy. Dip ýygnaga gatnaşan Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen gepleşen Balkanly büdjet işgärleriniň sözlerine görä, soňky günlerde Tebitde geçirilen ýygnaklara döwlete degişli edara kärhanalarynyň işgärleriniň arasynda lukmanlaryň we mugallimlaryň hem gatnaşdyrylmagy medisina we bilim edaralarynyň işini bökdäpdir. 19 ýanwarda Balkanabat hassahanalarynda näsaglary kabul etmäge lukman bolmady. Olar çäre gatnaşandygy sebäpli günüň birinji ýarymynda hassalaryň halyndan habar alan bolmady. Dip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Orta mekteplerde ýygnaklar sebäpli okuw sagatlary azaldylypdyr. Okuw 2 sagatda geçdi. Muallimler hem watan habarlarynyň video reportajlar üçin surata düşürdiler. Ulu çäreler geçirildi. Çäreler welaýatyň Agöý binasyna, muzeýde we kitaphanada surat alındy. Dip Balkanabatly bilim işgäri aýtdy. Türkmenistanda öňkü we häzirki prezidentleriň portretleri ähli jemgyýetçilik ýerlerinde ýerleşdirilýär we her ýyl täzelenýär. Ýyllar boýy gaýtalanýan bu çäreler guramatçylykly geçirilýär we döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň aýlyklaryndan pul tutulýar. Orta mekteplerde we ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan çağalar we ýaşlar hem pul tapşyrmaly bolýar. Balkanly çeşmeleriň sözlerine görä häzir toplanýan pul 200 manat möçberinde bolup, bu ortaça aýlygyň 10%-na barabar. Şeýle-de büdjet işgärlerinden ýygyderli görnüşde alynýan tutumlaryň arasynda arasaçylyk işleri, tebigaty goramak we owagyjylyk önümçiligini goldamak maksatly goşantylar bar. Mundan öň Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan büdjet işgärleri hususan Gowaçanyň hasyl mövsüminde aýda özlerinden alynýan tutumlaryň umumy möçberiniň 1000 manada golaýlaýanlygyny aýdypdy. Ilat köpçüligi bu çäreleriň mejburi görnüşde geçirilýänligini, büdjetçileriň iş ýerlerini ýitirmekden howatyrlanyp pul bermäge mejbur bolýanlygyny aýdarlar. Döwlet büdjetini zähmet çekkenlerden ýyl başyndan gazet, jurnal, portret, şygarlar we arkada fond üçin pul talap etmek bilen adamlaryň elini işden soňadýar. Awtokratiýa bolan ýörençler artyp, adamlar işini taşlap daşary ýurtlara gidenlerini gowurýarlar. Dip Balkanly mugallim aýtdy. Soňky bir neçe ýyl bäri ilatdan mejburi görnüşde toplanýan ferişteleriň arasynda Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny göterýän Haýyr-Sahabat gaznasy üçin pul goşundy hem goşuldy. Gaznany häzirki prezidentiň aýal dogany we öňkü prezidentiň gyzy Oguljahan Atabaýewa vitse-prezident wezipesinde dolandyrýar.
Azatlygyň çeşmeleri döwletden maýyplyk kömegini alýan adamlaryň gün güderan ýagdaýlarynyň geçen ýyllakyndan has kynlaşanlygyny, kömek pullarynyň bu ýyl 10 göterim hem ýokarlanmalygynyň odalam zordan gün aýlayan adamlara goşmaça urugu bolanlygyny habar berýärler. Azatlygyň habarçysy bu maglumaty anyklamak üçin ýagdaýdan habarly raýatlaryň bir näçesi bilen anonimlik şertinde söhbetdeş boldy. Aýry-aýrylykda gurulýan ýaşaýjylar maýyplyk kömegini alýan adamlaryň alýan pullarynyň tas hiç saatlaryna ýetmeýänligini öňe sürdiler. Aýdylmagyna görä, birinji derejeli maýyplyk bolan adamlaryň her aýda alýan kömek puly ortaça 1000 manat bolup, alyk haritlarynyň, dermanlaryň we hyzmatlaryň dowamly gymmatlayan döwrüne bu serişde gaty az bolýar. Eger adam yata, ayak ýoluny hem gidip bilmeýän bolsa, onda onuň pampersine 500 manat gidýär. Ula adamlaryň pampersi 250 manatdan satylýar. Arzanyny alanyňda onuň içinde 30 sansy bar. Diýip çeşme aýtdy. Onun sözlerine göre dik oturup ýörep bilmeýän adamlaryň maýyp arabasynyň iň arzany 3-4 min manat aralygyny bakalanýar. Her 6 aýdan almaly maýyplyk şahadatnamasy üçin hem esli çykda jetmeli. Hassahanydaky lukmanlar mut seretmeýärler. Olaryň el aklyklary 200-300 manat aralygyny, şepagat uýalarynyň el aklyklary 100 manat diýip çeşme aýtdy. Türkmenistanyň derman meselesi we derman bahalary aýratyn gurrun bolup degişli resmiýetiň derman biznesinden uly pul ýasaýanlygy öňe sürilýär. Ýöne Türkmenistanyň maglumat ýapyklygy bu aýdylýanlary ýerine we açyk barlamagy mümkinçilik görmeýär. Resmiýetler sosial mediada derman biznesi barada edilýän gurrunlary açyk reaksiýa bildirmeýär. Söhbetdeşlerimiziň tasdiklamagyna görä, maýyp adamlaryň zerur dermanlary ortaça diýilýän narhdan alanlaryny adından 2000 manada düşýär. Ikinji, üçünji derejeli maýyplaryň kömek pullary 1000 manada hem ýetmeýär. Ýöne olar her 6 aýdan şahadatnamalaryny täzelemeli we munyň üçin adından 3000 manat çykda jetmeli. Söhbetdeşlerimiz döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikleriň köplenç kagyz ýüzünde galýanlygyny, saglyk öýlerindäki lukmanlaryň pul bermedikleriň ýüzüne hem seretmeýänliklerini aýtdylar. Azatlygyň habarçysy bu aýdylýanlary resmi taýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Alýan kömek pullarynyň kanunyny göz öňünde tutulmadyk çykdajalara gitmegi maýyplaryň günnelik adyklaryny harçlajak pullaryny talan salýar diýip çeşme aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, maýyp adamyň ejesi, kakasy ýa başga bir ýakyn hosary bolsa, olar oňa seredýärler. Ýöne bu wagt ähli adama ýetdirmeýär. Netijede hosarlary ýok bolan näsaglar maýyplar öýlerine tawsyrylýar. Azatlygyň habarçylary maýyp arabalaryny ulanýan näsaglar üçin ýollarda, dükanlarda, köpçülik ýerlerine döredilmeli şertleriň döredilmeýänligini ýygyderli habar berýärler. Şeýle-de çeşmeler ýurtda çuňlaşýan ykdysady kynçylyklaryň fonuny dilegçilik edýän ýaşaýjylaryň arasynda maýyp adamlaryň hem az duşmaýanlygyny belleýärler. Ýörep bilmeýän maýyp arabasynda oturan adamlaryň käbirini hosarlary bazarlara, ýollara dilegçilik etmäge çykarýarlar. Olar uzak gün geçene ellerini serip kömek sorap oturmaly bolýarlar. Bu hili dilegçilere göwnüme bolmasa soňky wagtlar gaty kän gabat gelýän. Deyip bir ýaşaýjy aýtdy. Ýanlaryna plastik kapda suw, bir dögüm çörek goýulan maýyplaryň uzakly gün dilegçilik edýänligini ýene bir çeşme tasdik etdi. Aýdylmagyna görä, bu hil dilegçileriň köpüsiniň enatysy ýok, ýa-da olar köplenç gartaşan adamlar bolýar diýip bir çeşme bu habarlary tasdik etdi. Azatlygyň habarçysy maýyp arabasynda dilegçilik edýän ýaşuly bilen söhbetdeş boldy. Pensiya alýaryn ýöne ol derri gutarýar, öýde her gün diýen ýaly gok bolýar. Maňa özümden kiçi inim seredýär, onuň maşgalasy çağalary bar. Men oňa ýük bolýan. Men pensiýamy şolara berýän, meni garrylar öýüne zyňmasalar bolýar diýen. Nahar çörek berseler-de ol hem gep gürrüňli bolýar. Diýip ol öýde gok durmasyn diýip hemişe
ýatdymmaly bolýanlygyny görüňberdi. Habarçymyz ýol hadisasyna uçurap ýata maýyp bolan erkegiň aýaly bilen hem anonimlik şertinde söhbetdeş boldy. Ol döwletden alýan kömek pullarynyň başga girdejileriniň ýokdugyny görüňberdi. Maşgalada 6 adam bar. 1000 manat näme ýetýär? Adamlar bulduğundan sadaka berýärler. Öýde ýemäge çörek bolmaýan wagtlary hem bolýar. Biri sadaka getirse çağılar bilen begenýät. Çağılarymyzyň täze eşik giýmedigine birnäçe ýyl boldy. Her kim çağatyndan çykan eşiklerini getirip berýär. Şolar bilen oňut edýärin. Deyip 4 çağanın ejesi aýtdy. Ol ýoldaşyny taşlap işe hem gidip bilmeýänligini, mümkinçiligi çäkli adamlar üçin iş tapmagyň tas mümkin näligini hem sözüne goşdy we ýurtda häzir sagat bolanyňda hem eklenmegiň gaty kyn bolanlygyny bellädi. Türkmen medeniýeti her ýylyň 3-nji dekabryna halkara maýyplar güni münasibetli gurulýan çäreler bardy. Gysgaça habar çap edip kömegi mätäç adamlaryň ýüzüňiz bolýan kynçylyklary barady maglumat bermekden saklanýar. Eýran şu hepde internet çäklendirmelerini ýatyrmagy göz öňünde tutýanlygyny aýtdy. Hökümete garşy protestlaryň rehimsiz batylyp ýatyrylmagynyň jekmejeklikleri ýurduň daşyna ýaýraýar. Müňler çadamyň ölenligi habar berilýär. Birleşen Ştatlarda ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy Hrana Topori 18-nji ýanwar içinli 3919 protestçiniň ölümini tasdiklaýanlygyny, goşmaça 8949 adamyň ölümi bilen bagly ýagdaýlaryň gözden geçirilýänligini aýtdy. Toporun maglumatyna görä protestlaryň dowamında ýene 2109 adam agyr yaralanypdyr. 24000den gowrak adam tutsak edilipdir. Bu soňky ýyllarda Islam Respublikasynyň ýol başçylaryna garşy iň uly protestlaryň biridir. Tehran bazarlarynda inflasiýa we milli puluň pete gaçmagyna garşy başlanan protestlaryň häkimetler tarapyndan basylyp ýatyrylmagy zerarly. Ölenleriň sany 2022-nji we 2009-njy ýyllarda häkimetler tarapyndan basylyp ýatyrylan öňkü protestlerden hat ýokary. Bu rejim ahlak taýdan ähli çäklerden geçdi we bu jinayet Islam Respublikasynyň ýüzünde mazharaçylyk tegmeli bolup müdimlik galar diýip Mikhail Askari aýtdy. Ol öz maşgalasyndan 3 agzatynyň 9-njy ýanwarda Karaç şäherinde awtology howpsuzlyk güýçleriniň okuna tutulup öldürilenligini aýtdy. Olar hakykatdan tutuş bir maşgalany ýok etdiler diýip Askari aýtdy. Bu protestler Birleşen Ştatlar bilen Eýranyň arasynda döreýän dartgynlylygy hasam tutuşdurdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump günbatar liderleriniň arasynda Eýranyň rejimini rehimsiz basyşlar üçin tanqidlamakda öňe taýlandy. Trump ilki bilen Eýranyň howpsuzlyk güýçleri protestçileri öldürse, Birleşen Ştatlaryň çäre görmek üçin herekete taýýardygyny duýdurdy. Soňra ol Eýranyň protestçileri atyp öldürmek plany baradaky habarlar sebäpli gaty bir çäre görjekdigi bilen haýbat atdy. Soňra Trump Eýranyň 800 adama jazany ýatyrandan soň hüjümi saklaýanlygyny aýtdy, emma Tehran bu sany tasdiklamady we protestçileri atyp öldürmek jazasynyň hemişelik ýatyrylanlygyny aýtmady. Muňa jogap hökmünde Tehranyň bir kliniýaly hökümdarlary düşmançylyk retorikasyny täzelediler we protestçilere garşy iň agyr jazalary şol sanda ölüm jazasyny bermek bilen haýbat atdylar. Tehranyň bir kliniýaly hökümdarlary düşmançylyk retorikasyny täzelediler we protestçilere garşy iň agyr jazalary şol sanda ölüm jazasyny bermek bilen haýbat atdylar. Eýranyň hökümdarlarynyň arasynda ortaça garaýşly diýilip, öň köp adam tarapyndan hasaplanan Eýranyň prezidenti Masud Pezeshkian Aktama ýurduň ýokary lideri Ayatollah Ali Khamenei hüjüm edilse, munyň doly derejeli uruş döretjekdigini duýdurdy. Teokratik hökümete garşy çykyşlar 28-nji dekabrda tutuşdy. Demonstrantlar Eýranyň kynçylyk çekýän ykdysadyetinden nägili bolup köçelere çykdylar. Soňra bu çykyşlar has giň protestlere öwrildi. Eýranyň häkimetleri ýylatyň arasyndaky maglumat akymyny şeýle hem ýurtdan çykýan maglumatlaryň akymyny çäklendirmek üçin interneti böwetlediler. Watchdog.net Blogs 19-njy ýanwarda internete girişiň keniden bloklananlygyny, emma käbir habarlaryň wagtyl syzyp durýanlygyny habar berdi we munyň rejimiň has güýçli tüzgüşlenen interneti sinagdan geçirýänligini görkezýänligini ýazdy. Eýranyň ilm, tehnologiýa we bilim ykdysadyety boýunça vitse-prezidenti Hossein Afshin 19-njy ýanwarda döwlet telewizionsynyň çykyşynda internetiň şu hepde kem-kemden adaty işinden gaýdyp geljekdigini aýtdy.